Muallim kiçik klaslaryň birini öz arzu maksatlaryny, ýagny istem goýsamlar barada düzme ýazmaklary tapşyrdy. Emmesi çalt-çaltdan ýazyda muallime tapşyrdyğı işlerine biri hiç gelip ýazyp dynmady. 3-4 sahypa şeýle doldurupdyr. Indi kitap başlarında muallim ilk bilen şol okuwçyň düzmesini aldy da okap başlady. Arzuwynyň içinde 200 hektarlyk ýer bolmaly, oň içinde at aýlagy, hemem atlar seýitlemek üçin bir näçe ýer garap, öz ýaşaýan jaýlaryny çen şu taýny ullukan öz proýekti bilen çyryşdyryp muallime tapşyrdy. Muallim ýana çagyrdy. Özüňe bir ýumruk ýalyp çaga, ýa-ni bolmajak zatlar özüňçe toslap ýatışdyrdyň. Keşke bir barlykly maşgaladan gelýän bolsaň, şu zatlar edip biljeňe gözüň ýetse onda ýatsaň, dep olama däl, men üçin bu zatlar ýaşdyrdy. Gadar uçkoyan ullukan nol ýalyp bar ütköt. Eger arzuň ütkötsen meni bahar ütköden ýoksa bu ýaganyň bilen men hiç ýyly baha goýjak geldi. Ýa okuwçy ýerine geçip hiç ýyl pikirlenmän, muallim, size goýan bahaňyzy ütkötmän, men bolsa arzuwlarymy dip ýazypdyr.